Mehriban adamlar, hurmatly mehmanlar, ine şun gazaýyp dowramyzda Dihini ýaş estrada aýdymçymyz Kakajan Maksadov öz halipati merhum halipamyz ömür üsmüjük iz goýan ýol goýan halipa bagşymyz Nur Muhammed Miredowyň ýagny ýanglyn diýarym telewizionine ýeňişlik getiren azaýyp aýdymy Maysan diýen aýdymny haýşy diýerler. Dinleýän mehribanlar, diýinjalaň, lezzet alaň. Maysa. Yürüğümün fırın fama diye dillenme yersin yar vurun. Yürüğümün fırın fama diye dillenme yersin yar vurun. Beni siretsin kara vurun bilen gelip canıma yardım mayfa. Ayağına yürek bollu dilim dilim ekledim yolga mayfa. Bakma mayfa da mayfa, nediktir ya da mayfa. Yatla geçin günleri, verettin bada mayfa. Bakma mayfa da mayfa, nediktir ya da mayfa. Yatla geçin günleri. Ay Saulishka.